Türkmenistan 27 sentyabrda Garaşsyzlyk gününiň 32-nji ýyl dönümini belledi. Yerli ilat häkimetleriň mejburi çärlerinden öňünden ýazgy edilen ýasamy sowkunly reportajlaryndan özge bayramçylyk joşgunynyň asla duyulmaýandygyny belliýärler. Bugün Libabyň merkezi Türkmenawat şäheriniň baş meýdançasynda baýdak galdyryldy. Başga hiç kili şowfun ýok. Şäheriň teýilgähleri hem boş. Bugüniň bayramdygyna garamazdan idara kärhanalaryň işgärleri hem adatdaky täýali mejburi paxta ýygyma iberildi. Adamlar bayramy nowatdaky adaty gün hökmünde kabul edýärler. Diýip Türkmenawatda ýaşaýjylaryň biri 27 sentyabrdaky ýagdaýlary suratlandyrdy. Ol Garaşsyzlyk bayramyndan 3 gün öň göýe 27 sentyabrda bayram edilen ýaly Türkmenawatyň ak öýünde ýasamy video reportajlaryň hem ýazgy edilendigini, büdjetçileriň taliplaryň dagy oňa mejburi gatnaşdyrlandygyny aýtdy. Döwletiň berködükçiligindäki telewizionyasynda diňe hamala ýokary ruhy belentlikde bellenilýän bayramçylyk dawarlary, aýdym sazly çykyşlar, güler ýüzli adamlar hemde tan edýän ýigitler we gyzlar görkezilýär. Mejburi çäreler Garaşsyzlyk münasibetli geçirilen dawarly ýüriş, sol tandy harby parat bilen hem baglylykda şu aýyň başyndan bäri has köpçülikliň häsiýete eýe boldy. Azatlyk Aşgabatda geçiriljek durly çäreler üçin paýtaktlylar bilen birlikde sebitlerden hem büdjetçileriň, medeniýet işgärleriniň dagy repetisiýalar, marşrowkalar üçin mejburi çekilendigi barada ýygyderli maglumat berdi. Medeniýet we sunnat işgärleri dawarlarda geýjek milli libaslaryny hem öz hasaplaryna satyn almaly boldular. Ýurtda büdjetçiler we talip ýaşlar möhüm bayramçylyklarda geçirilen köpçülik çärlerine mejburi çekilýärler. Büdjet işgärleri öz wezipe borçlaryndan daşgary ýowarlara, arasalaýyş we abatlaýyş işlerine hem mejburi gatnaşdyrylýar. Habarçylarymyz bayram münasibetli geçirilen harby parady taýýarlyk görülen döwründe de dawarly ýürüýüşi çekilen eserleriň arasynda tapdan düşýän, syrkawlaýan gullukçylaryň hem köp bolandygyny belläpdiler. Ýurtdaky dowam edýän ykdysady krizis, haritlaryň we hyzmatlaryň dowamly gymmatlamagy hem agyr durmuş şertlerinde güzeran aýlaýan adamlaryň bayramçylyk joşgunyna kölege saldy. Ulu bayramçylyklarda bolşýaly Garaşsyzlyk gününe hem gabat ýurdun bazarlarynda satywdan ýiten ýa-da gytylan käbir önümler peýda boldy. 27 sentyabrda Türkmenawatyň bazarlaryna peýda bolan towuk buğdunyň 3-den 1-ni buz düzýär. Bolary hamala diýersiň ýörüýtüräp suwuň içine doňdurypdyrlar. Onuň her kilogramy 9 manatdan satylýar. Egerde buğduny aýyrjak bolsaň töwdeger elini degirme ýa bolşuýaly çekdirdi al bolmasa da ötä git diýip üstüň azgyrlýar. Öýe barýançam satyn alan 5 kilogram towuk buğdunyň 1 kilogramy suwa öwürlüpdir. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bayram güni ýurdun iri sebitlerinde hopsuzlyk çäreleri hem güýçlendirildi. Mundan ozal yerli polisiýa edaralarynyň işgärleri, dilekçileri we el serýan adamlary sol sanda çağlara garşy hem reýt geçiripdi. Bayram münasibetli Aşgabatda döwlet emeldarlarynyň sol sanda prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda Garaşsyzlyk binasyna gül goýmak dawarasy geçirildi. Berdimuhammedow bu sene gabatlap ýolan gutlagynda Garaşsyz üsüsüň häzirki tapgyrynda demokratik we adalatly jemgyýeti hasta kämilleşdirmek, adam hakyndaky aladany, il ýurtdaşlyklaryny ileri tutmak bilen Türkmenistany ynamly öňe alyp barýandyklaryny öňe sürdi. Türkmenistany dünýäniň iň ýapyk we iň awtoritar rejimleriniň biri dolandyrýar. Türkmen hökümeti adam hukuklaryny göz çykynç tepelemekde, söz metbuat azatlygyny bogmakda we beýleki azatlykları berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Amerikanyň Türkmenistandaky ilçisi Matthew Klimov hem Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Bidenyň we Amerikalylaryň adyndan türkmen halkyny Garaşsyzlyk bayramy bilen gutlady. İlçixananyň Instagram sahypasynda ýerleşdirilen videoda ilçi Klimov Amerikanyň ilkinjileriň hatarynda bolup Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny ikrar edendigini hem belledi. On behalf of President Joe Biden and the American people, I would like to congratulate you on the 32nd anniversary of Turkmenistan's independence. The United States is proud to have been among the first to recognize Turkmenistan's independence. Türkmenistan 2017-nji ýyly çelini Garaşsyzlyk bayramyny 27-nji oktýabrda, ýagny 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň düzümünden çykýandygyny yglan eden senesinde belleýärdi.
Emma mundan 6 ýyl töweregi ozal sol wagtly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow garasylmadyk ýagdaýda garasyllyk gününi bir ay öňe süýsürdi. Ondan öň çärik asyr dowam eden bayramçylyk tinestiniň halka geňesmezden üýtgedilmegi boýunça şu çakaçelini resmi düşündürüş berilmedi. Emma muňa garamazdan Türkmenistany tinçilaryň we aktivistleriň köpüsi 20-nji oktýabry goşa bayram hasaplaýar. Bu hasaba görä Süýül täze Türkmenistanyň düýbüniň tutulanyna 99, garasyz bolanyna 32 ýyl bolýar.